Arasaca bolsaňyz, gelmez ýanyňa kesel. Diýerlermidam size, arassa sagdyn nesil. Sagdyn bolasyňyz gelýärmi? Onu vitamin D-ni kabul ediň. Yeri nirden we näde bolmaly? Siz muny ýa günüň şoklasynyň ýa-da pedal limitlerden alyp bilersiňiz. Gün şoklasynyň ýitidäl wagty ortaça 30 minut daşarda ýöremek ýa-da oynamak arkaly vitamin D-ni alyp bilersiňiz. Şoň üçin çağılar howanyň gowy wagty daşarda oynamaga çykalyň. Mikroban çağılar. Siz vitamin D-ni pedal limitler iýmek arkaly kabul edip bilersiňiz. Bu limitler haýsylar diýýäňizmi? Onu ünserip dinleň. Vitamin D esasan hem balykda, ýumurtkada, kömelekde, ısmanakda, süt önümlerinde bolýar. Şoň üçin çağılar şu önümleri wagtly-wagtyna iýip durmaly. Uy, ýenim bilen näme bolýar diýýäňizmi? Vitamin D süňküleňiziň berkemegi, immun ulgamyňyzyň güýçlenmegine we owadancı bolmagyňyz üçin gerek. Gördüňizmi çağılar? Biziň bedenimiziň tebigat bilen täsin sağlaşygyny. Bugün vitamin D bilen tanışdyk. Ýene görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Hormatly ýene atalar, çağlaryňyzda haçan, haýsy ýagdaýlarda arassaçylyk düzgünlerini berja etmeligini iň aňsat usully öwrüdesiňiz gelýärmi? Onu biz size sagdy nesil atly renkleme kitapçasyny hödürleýär. Çağlaryňyz bilen bilelikde sagdy nesil renkleme kitapçasynyň sowallaryny çözmäge synançyň. Habarlaşmak üçin telefon belgimi 865 03 78 88